Hiç kalmada esenlikler oldu ile. Bunun biz halkımız bilen yine bir güneyalimiz üstünde bir temamız var. Kalmada salamlaşmanın son devam edeyim. Salam, salam Merdan. Yaşım Erdal'ın kardeşim. Salam, hormatly yurttaşlar. Bugün her günlükte de salamlaştık. Bugün yeni bir yere salamlaşacağız halkımız bilen. Yine Merdan, bugün geldik 2002. Soru cevapta. Şöyle kalmada gündemde bir tema var. Bir de o şeyi vurdumuz olan İran'da yani. Yakın günde orada ol geçen harbi çakmışlıklar geçip burada. Şimdi bu hakkında da biz halkımıza bir bilgi versek mi, düşüncemizi açsak mı? Yani komşumuz olansan günden bize täsir edeceği belli ol. Burada yani. Diňe biz komşumuz da değil yani Türkistan nemesine. Näme diýýärdiň? Türkistan raýonyna şu töwereklere. Soň bütün dünýä nähil täsir edecek. Ýokarda Kavkaz var, Demirgadynda Türkistan var. Ýene de Ýewropada bir nemesi var, gatnaşyklar var bularyň. İran. Şöýlerek halmada düşünjeleňizi aýdyp bilersiňiz. Sağ ol. Merdan, ben her günlüğün bir çetin aýdyp berdim yurttaşlarymyza tanıştırmak üçin. Geçen gece bolýar, şu dandan saat 4'te Ýewropa wagty bilen aýdylşy ýaly Amerikan harby uçurlary bir näçe şu çuňluga urýan bombalar we her biriniň agyny atulada ol 60-70 metr çuňluga urup bilýär. Şonun olaňan bunkerleri ýa-da Eýranlaryň ýa-da laboratoriýalary bar, atom ýararly. Ya şonu cisimler öňürýän ýa şonu işläp bilýän laboratoriýalary 100 metr çuňlukda ýerleşdirilendiler. O 100 metrden diňe ýer toprak däl, dagyň içinde jejmişinde. O dagy böwsüp gatlaklaryny ýazyp partlatjak bolgan gaty uly güýçli bombalar gerek. O bombalaryň diňe Amerikada bar. Şoň üçin Israil Amerikadan haýyş edip geldi. Şol bunkerleri bombalamagy, ýardam etmekden biziň ýararlanmagyň golundy. Bunkerleri bombalamagy ýa-da ýok etmäge güýji ýetenekdi. Ve şonu hem Trump bolan haýyşyny ýerine ýetirip dün şonu bombalap şundan da. Indi näme bolup bilerine bir çeti öýden ýa aýdyp geçdiňde o bombalamaň täsiri ýa ýelgini Türkmenistan hökmen bar o dogry. Dine Türkmenistan'dan bütün Merkez Aziya ýa-da Eýran töweregine äsli Arap döwletlerini aýgara dünýäde gyzyklanýan bir döwlet bar bolsa Eýran bilen gatnaşyklaryň hemmesine täsiri bar. Indi dünýä ozal aýtdym men bir näçe çykyşlarymyzda dünýä iki bölündi diýip. Aýty döwletler demokratiýa ýa-da hak hukugyň kanunçylygyň tarapyna çykyş edip gelýärler. Bir topar döwletler şol ýurtlaryny, halklaryny ýa-da diktator terzde, awtoritar terzde ulanyp gelýärler ýa-da ulanmakçy. Öňkü köňeki ýa-da padşahlyk, sultanlyk durmuşy ýok. Ýöne soňa golay terzde, häzirki zaman terzine modern görnüşde şu ýöne köňe dowam etdirmek üçin döwleşip beren döwletler gatken da. Şolan beýlem Eýran Islamy Respublikasy. Bular şol islamy dini, hemen adamlaryň dini düşünjesini ö häkimetini ýa dolandyryşyny saklap kalmak üçin siyasi ömürgalet bulunýan geldiler. Meselem şol 1979-njy ýylda Eýranyň şol rewolýusiýa boldy. Öňkü padşah rejimi agdarly, Reza Şah Pehlewiň rejimi agdar. Oň ýerine Ayatollah Hameyni geldi. Fransadan şonu getirdiler. Ne sonun da Eýranyňky halklaryň durmuşy üýtgedi. Oğul üýtgedi diýerlerim bar, elbetli üýtgedi diýerlerim bar. Ýöne hak hukuk meselesinde olar zamurlaşdy olan kanun. Adamları o köpçülüklerine obalarda, şäherlerde, bazarlarda dardan asma, ýa-da cezalandyrma, öldürme, şular ýa-da häzir şuna çellem dowam edip gelýär. Ýyllarda bilen şol
tüwelli ya asbellerin adamlaryň sany 1000-den ya 2000-den geçen wagtlar bar. Onu köpçüliklerin çärede diýerler. Ondan o denarları yankı öldürmek ya bir şular ya eşeği ters bolupdyr ya ýüzüne nikaby ýok. Ene şular ýa atlar bilen orta asyr düzgünü giýerdiler. Ymykly. Şo bilen gady bolmajak adamlary, toporlary, yankı milletleri ýok etdiler. Şol sany biziň türkmenlerimiz kän garşylyk görkezdi şu rejime, şu dinçilere. Hep bizim Türkmenliğin bir öz yorum var, öz yolu var, öz medeniyeti var. Şoňa gabat gelmeýän zatları Türkmenler, yerli Türkmenler, Eýranly Türkmenler kabul etmediler. Şoň üçin bular köpüsiniň ömrü türmelerde özürlü ya keselli diýip aýsagmajak ya söwüşlerde bir bölegi gaçyp basyp Ýewropa döwletlerine çykdyryny insan küçükleriniň arasynda Ştaýda, Şweýçede, Göteborg diýip şäher bar, şo taýda oturan Eýranly türkmen oğullarymyz bar. Bir 200 oğuly maşgylan diýip krediýärler. Şo Eýranyň bosup çykan adamlar şol şäher rejiminde. Hem şäherden bir mollalar rejimine karşı duran ýa-da bilen radiýlaşma. Indi bularym Eýranlyň şol 79-njy ýyldan bäri yglan edip gelýäni, ýani Amerika ölsün, Amerika ölüm, hem İsrail'e ölüm. Bunun resmi siyaseti şol. Başarsalarım, o şol, yani, sonra görüyorum, Amerikan yemeğin ilçikanatin bası vardılar da, Eýranly atkylar şol, içindäkilerine hem mecnuniyeti iradylar, bular türmede sakladylar. Amerikalı bular azad etmek için desant uğratdylar, yani harbi desant. Olum başa barmadı, bir topar gyrgynçylyk boldy, soň olar tapan tutan ýerine ýa Israilleri öldürdiler. Şol sany Amerikan elçilerini, grazdalaryny tuğ etdiler. Ey gara, gatykän bolar zatlar geçen şunu şeýlerin içinde. Indi şol Israil'in hem diýäni bular ýa-da bular diýen Eýranlylar hakykatdan hem olarda şol ýadro programmasy bar. Ýadro programmasy olar aýdy, ýok bizde ýaragullanmak üçin ýadro döredem zat atomy. Atom bizde şol energetik üçin edýäsýär. Ýöne onu şol energetik üçin at bilen edilýän zady ýaragy öwürmek üçin biraz tapawut bar da içinde. O bir ikimiz fizik ýa-derşikden bu zatlary dogry dürüst baha berýär. Ýöne onu şol bilermellen alymdan aýdýan sözün men mysal getirip aýdyp berýär. Innen o İsrail o gördü o Eýran tarapy barlyşyga gelen 10-njy iýunlar düýün karşymdan 10 günden çalışyp Eýranyň emme aerodromlaryny, harby aerodromlaryny bombalady. We powony, şu taýda powo diýetler bizden ýapdy. Owa güýçler bar, owadan gelýän ýemani yararlarym, bombalarym, samolyotlarym goraýan güýçler bardy. Protivwazdушна оборона diýilýän rusça. Ine şolaryň ýok etdi. Indi İsrail'in arabaları, uçarları Eýranyň üstüne nida uçaty ýerde uçup gelýärler şuň kuly. Onun için o haýşetde bir şo biziň aly bilmeýänler Eýranyň 3 tane şäherde ýerleşen ýerasty ýa-da bombalamaly başly şol ýerasty laboratoriýalar bar, atomly bombany ýasap biljek ýa şol ugrun işläpken laboratoriýa. Şolary bombalamaga kömek edip, şol bomba sizde bar diýdi. Ine şol kömegim düýün giýje karar beripdir, ýa-da Donald Trump ine şuňdan danım amal edipdirler. Indi dünýä ikiye bölündi. Şolem men ozal aýdyp gelýärdim da şu 3-nji jahan uruşyň o da tutaşyp gelýär. Indi şu bir teoretdäki şu günnogorda biziň regionymyzda bir uruş tursa ozal körap durap otda ozal diňe owansan bize dert boldy. 70-nji ýyllardan bäri geçen atdyň. O Sovet Soýuzyna da dert boldy, soňra Amerika dert boldy, töweregine goňşy döwletler. Indi mana öz başyna bular o kanal gazyp indi Türkmenistan, Özbegistan, Täjikistan suwsuw oýmak bilen o ýaşany sewda etmek üçin bilen bir lokan dert bolupdy biziň regionda.
Başından beri İran var. İran'ın verilecek kömeği yok. Onu aytmak gerek. Hiç açan İran ya Parslar, Türkmeni dost ya doğan gözü bilen seyreden millet ya devletler. Ve tarihinde seyretsek elmeden şolar uruşup geldik. Bizimkilerim onun karşısına, olurum bizimkilerin ya Türkmen'den karşısına. Bunu ayrı otursak bu da üçlükler tarihi. Yani biz belli sordu. İran tarafı elmeden çalışıyorduk. Türkmenleri boyun öldürmek için kendi kan döktürür bulan patsalık ve urularından bari. Yani çoğun modern dünyada İran'ı eğer yadro yarığı olsa o Türkmenistan onun olasını düşüyor görünüp dur. Men bir adı bilen Kurban Veli Bedri Muhammed hakimiyet başına gelen döwri şoların 3 milyar dolar bergesi vardı. Bergedip de Amerika İran'da alan gabyçı. Sonra bermedi de demonstrativini berjek geldi. Alöyle galan görüntü. Eger şo da şeyden malsalar enne häzirki döwür eline atamayar eger düşen ýagdaýyny, öldüren ýagdaýyny odan Türkmenle näýil gurulşyk olur. Ýagdaýym bar. Sonun İran elmeden orsun dosty ya orsun ya Orsiýadyň ýarany ya şonuň demesi nähili waýdy. Taýyzlaşy diýelik, bilelikde iş planları, söwüş planları bolan döwletler. 1871-nji ýylda bolsa gerek ýanky Gökçay şertnamasynyn Orsiýet imperiýasy İran'la nalaşýar sonra Türkmen şäherlerini İran'a geçirýärdi. Sonra Orsiýany da öwredini şo töwriden şo töwride İran'yň kökenine şo territoriýa şo taýda oňa suwa düşmäge salkyn ýer bolmançy töwriden maňy berden orada ýokarda ýene-de näçe Munlap hektarlyk toprak Türkmenistanyň kynyna geçirýärdi. Şoň üçin Orsiýet İran gatnaşygy bir dostlukly gatnaşyk elmeden Türkmenlerem şo ikisany Katdepşer arasynda ýaşaýar diýdi Türkmen bilen şo ýaşagan güni boldy. Bularam bir çapyk gelýär kıdyr. Ene şeýdip asyrlar boýy diýsem ýalňyş barsa 200 ýyldan bäri Owrap bolup barýardy. Ene şona bilýär. Ene şoň kun bolup duran ýagdaýdan eger çen tutsak, onda üçüncü jahan uruşunyň içine girdik diýip hasabetse de bor, mene şeý diýip pikir edýär. Bilermeden hem köpüdi şu pikirde eger şu uruş saklanmasa ya besedilmese uruş ulay ýaljak. Ulay ýalsa da ondan hemme döwletler girmeli bolýar bu uruşyň içine, islese islemez. Beýsgaça şona aýdaýdyym men. Bravo. Almada da indi dünýä bilermenlerinde diňleşdirip öwrenip gördük bolýandy. Şeýle batı taraplar diýen Ýewropa tarapy bar. Ondan Russiýa kan etkilenjek meňden ok. Bir Hytaý bar aňa tarapdan. Soň Saud Arabia ýani Afrika ýurtlarynda araplar. Sahel nemesi awram düşmek mümkin. Ýöne esasy saý bilen Ýewropa bolup duran harby çakmyşygyň iqtisadi ýagdaýyny çeker diýip şonuň ýaly nemeler bar da. Düşünjeler, pikirler bar. Ondan şol indi o taýda koridor diýip aýdynda geçelgen neme nevit satýarlar dünýäniň ýüzüne. Ondan ýam mesela bir hepden gowrak çatmışlar geç bolan ýam petrol nemeli bahala galdy. Ham petrol, çiğ petrol işlenmedik. Ondan çiğ petrol galsa da dogry neme logistika ýany neme bahalanýar. Logistika ýany bahalansa önümi bahalanmaly. Şöyle halk ýer aýlanyp ahirinde diýene şo taýdan petrol önümini alýan halklaryň hepsine ziýan ýetdi da. Her öýe ziýan ýetjek da nemesi bolup duran harby çakmyşygy. Şeýlerak neme diýerler da takminam dälden çaklaýarlar da şeýle bolar diýip. O bolaýma zat berdi. Sebäp Armut skazaliw diýe Russiýa Ormud aýlagy bolýar. Ene şo taýda bir geçelge ýa ötölge. Ene şonu İran kontrolüne saklaýar. Ene şo taýdan şu Ýewropa
beýleki döwletlere geçmeli haritler var. Şol sany petrol, nebit önümleri, benzin önümleri sady arkada geçirilmede gymmatlaşyp görünüp durdy. Ýewropa şol biziň regionymyzyň gazyna, neftine bagly bolup dur. Ýewropaň özüni öňen zat ýok bu meselede. Şol elbette bakalar eýen bildirýär galyp başlady. O kriz geler, o ykdysady kriziň boljagy görünüp dur. Şol sany Türkmenistana da şeýlerini özümizde değiştirdiň aýdaly. Şoň biri ýazypdyr men bu nüzeden çykyşymdan şan halmyrada men bar alada İran baştan İran'ın ýanky kartoşka, gögönüm, soğan zat getirýärdim. Indi şo nahil workady. Indi görýärmi? Ardınça eksport haritleri import edip getirýärdi de İran'ın özüne. Olda olum keseler elbette. Türkmenistan'ın sağlığını dikkatmek için, becertmek için keselini İran'a gatnayan yurttaşlarımız az değil. Olaram mı gidip bilmeye? Ya onu sevda sattık meselesini. Olaram keseler. Yani devlet meşhurun azı Türkmenistan'ın nebeti gazi İran'a satılıp durdu. Ondan Türkmenistan mahrum olur. Demek şu gazın nebitten gelýän girdez görbek näçe milyar, 3 milyar, 5 milyar dolar azaltı demek halkymyzyň dünýäde udumuşy hassa keser aşypdy. Jenahatkar topar häkimet başyndaky. Şu gelip duran İranyň gelýän milyarlap dolar ýene-de halkymyzyň gerdenine oklajakda şu girdezini kemeltmejek bol. Onun için benim durmuşum kıyınarşı. Onun da sarın, onun bir şirketin anırıydı. Benim o kanı bir doğarını Türkmenler yaşa batıyor. Türkmen fakir. Onun yağdayı kıyınlaştı. Biz onları ne yapmadan koymak etmeni. Özümüzden orman o Türk'e. Öz halkımızı yere çörük tapanak. İleriki doğarlarımıza ne yapmadan koymak etmeni. O dünyanın illikte Reşit Meret'in kantoru haber veriyor. İran'ın niye? 120 tane adam getirip de Türkmenistan kabul etti. Bunlar naharladı, çörek verdi diye. Ülküngem tuttu bu zatlara, ağıngem tuttu. O 120 tane adamsı umumu alındı. Bir samalyodun 3'ten biri. Onu ağız olup dünyanın önüne yayvanlanırıya yine bu suları koymak ettik. Ezen o siyimin anırsında neçe milyon Türkmenin otuyor. Yani şu mal koysan. İran'da da o Afganistan'da sulun haydi vermeden kömek ettik. Gelinde bir ötölsen kömek eder yani. Ya ettim de ağzını doğruluk görürler yani. Ay birine bir taraf devlet. Gördük ya bulan bir taraftan nereden? Hani Ortiyada hem lazım beri ortaya harbi kömekten başlar hemen puluna çeldi. Elinden kanırı var ortaya. Öyle de halmadı. Buyur. Devam edin ben koşayım. Aydı var. İnternet ne edip tu internet ne azoltu vaktinde veren ok nimeleri. Indi bir taraf sözlerlerde bular indi o tayda insan hükmün ya da bir komşu neme yurt hükmünde gelene geçene yol vermek bilen bir taraflığın neme bağlantısı var o tayda. Bular halkı var, Türkmen halkını hali yani bir samsyk saklaýarlar mı ya, samsyklığından çıkarmajak bolýarlar mı? Nämeler gurrun görüp dururlar? Informasiýa berme şeklen bir kunjakda oturup bir iki sany bir nämenin bilimsiziň gepleşýärdi halk haber yani informasiýada. Yok, olar çok sözler aýtmak bilen olar özüne bizine bir taraplygyň tarapdary bizine şonu berja edýän döwlet ine kim gelse de kabul edýär üstümizden geçirip oturtup şu Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne gowy görünjek halkyny da ine şolar ýaly wagt nasihat bilen halkyň aňyny hallawatýar da ýalan sözler bilen. Bazı başga ýüze tutarlyk işim ýok. Aydar ýaly. 120 adam anırdan geçip gelýän elbetde düşölgesini naharlardan ola sana pulunu töleýär, mut berene onlardan. Soňra anırlygyna başga ýurda uçup gidýär. Biz etdik ya son 90-njy ýyllar ýanky Bakuda
yanvar ayına Baku'da Sumgayet'te Azerbaycanlı bilen Ermeniler uruşanına şol Ermeniler şu taýda berip başladylar da Azerbaycanlar. Şonu Ermeniler dağda beýdap kaçıp dürlü gämi samolyot bilen gelip bir Krasnoyarsk'da düşdüler. Men şu taýda Krasnoyarsk'da owany gulgadan ýetlen bilen sorar garşaryp Ermenileri şu taýda ýydyryp istirip eşikli içke bilen gaçyp gaýdalar bar. Samolyotlara mindirip şu taýdan Moskwa urup ya Yerevan. Dilimize getirip daha sonra şu atlar ettik diye oğlum çok ben 90'cı yıl bir tarafımda hiç adam da 15 Respublikan birisi ol bir yön kömek metas yüze çıkan hükmen edilemedi hiç mi kadip katar ediyen öyle mi? Yani o 120 tane adama nahar verdik deyip onun birleşen milletle uğramadığına atşot yazıp oturulmadı o devletin iyisi gayrıp durur. O indi almada indi Demirgazy'da biz Eýranyň Demirgazy'nda ýerleşen Türkmen Respublikasy da biz. Indi ýanky kartoşka memesiniň üstünden barsak da kartoşka neme toganyň girinden indi Türkmenistan bir örümçilik owa hojalyk bir nemesi region hökmünde tanadýa da özüni. Ýöne özüň halkyna eklemeli nemesi ýok, mümkinçilik ýok. Hemme zady ýagy Ukrainadan, Orsetden gelýär. Ondan ýene et şonal Arabistandan gelip dur özüne ýeten ok süýt ýene guru süýt taşar döwletden. Owa. Ondan soň Eýrandan soň kartoşkasy Türkiýeden almasy çetde alsa şu hemme zat ýene nemesi bar. Import edýär özüne. Indi sehel bir ýene bir 8 gün boldy 9 gün boldy diýip durýan haru çakmışyň gidenne hem şonuň täsirini görüp Türkmenistan hem ölümini satyp bilen ok hem aç halkyny neme bögönüm bilen ýa bir azyk ölümler bilen neme bilen ok üçünedi bilen ok. Indi bu bärde biz ne oğlum näme de afsak tolsun bir ýerini degdi taýak diýär bir ýerine. Şonky ýaly Türkmen ýene de bir Türkmen watandaşy ziyan çekjek da bular. Bulan özleri Italiýadan getirip ýer samolyotlar dedip da ýöne halkyna bilmeli. Baryo beştiriştir neme aýlykçysy bar, indi bularyň hem aýlygyna agram düşüp 15 mandat ýa-ni zaten soň 50 manat aljak. Özüň alyp bilmän ýören halkymyz nähili täsirlenjek. Ştada eýem nemet ýa-da şuwat özüni hökümet diýip görkezýän bir topar bar, bir jinayetçi, guramaçylyk jinayetçi topar. Özüniň emelsizligi birinji kynçylykda öňkü kynçylyklara halk tarapyndan aýdylmaly taklanyp gelýär. Indi daşdan bolan birinji kynçylyk täsirinde ýam çöke düşýär da, ýani diýdiniň üstüne ýazylyp ýatýar da näme dip kynçylygyň öňünde durup bilmän halky alyp çykyp bilmän. Bir halky näme etmeli bolara bir näme diýsem azyk önümçiligine üçin etmeli, gora bilen üçin etmeli. Dogrymy? Ýa-da men soň özüniň iqtisadyny dolandyrar ýaly etmeli. Indi hökümetiň işi şola. Doýurmaly, öwretmeli, goramaly özüni şonuň ýaly. Ol ýöne nemeler döwlet guruluşlaryna bölünýär da ýene sade dilde aýdan. Doğru. Evet, ama merda Türkmenistan tebiği ýagdaýy ýaşarty boýunça bir ýylda 325 gün güneşli ýurt. 365 günüň 325-sinde güneş bar Türkmenistan. Indi şunça güneşli ýurtda näme üçin ýa-ni şol sen agzap geçen göwün ýa beýle azyk önümler öndürilen. Hep halk ýylar toprağının iyisi de özüne istedi tarydyny ekmäge, öndürmäge, satmaga, ullanmaga hökümet ýa-da jemaatkä topar ursat beren. Halk öz ykbalynyň, öz malynyň, öz toprağynyň iyisi de şondan gelip çykýar. Eger maňa gadagançylyk bildirýän bolsalar, men nerden alma diýmek şol importa bagly bolýar. Importy kim getirýär? Ene şol Gurban Gulyn töwereginde gelmeşip ýatan tohum bar. Ene şolar getirýär.
halkyň elinäkice pulunam şeýdip gaňryp alýar. Näme özüm öňrüp bolan Türkmenistan ýa soğanmy ýa kartoşkamy. Kartoşkan han dagdaky nohurlar diýip aýdýan nöwrleşmemi şol Sovet zamanynda haltalap, tonulap, maşylap getirip satardylar Aşgabatda, Göktepe'de ýa ýene bir ýerde. Öňrüp bilýärler şu kartoşka. Mesela o taýdatlar ursutlaryň aklynda şu öňümler etmäge, satmagy. Öňüm bolup bilen, özüni ýaly satyp çykaryp bilmediňmi, beýle hojalyk şu zatlardan mahrum ediler. Inni gelýär bolup şu ýene-de aýlanyp duran, şu saparagan aýdan ýer su reformasyna dolup gelmedi bolýar. 320 şol güneşli döwletde biz näme üçin öz halkymyzy ekler ýa ýmit ekip bilen zat öňrüp bilen zat. Ýogam Türkmenistan dünýäniň 4 günjüni import eksport edip oturmaly döwlete. Näme şu zatlar edilen atlylan sonra keter şol hakimiyeti basyp alyrlar, şol topragyň üstündäki ýaşaýan halk düýbünden gerek gel, bular gyrlyp oturulmaly. Yerin astyndaky 52 trilyon dolarlar şu topragy elap ýa basyp alyrlar ýa basyp aljaklar üçin halk peýda şol üstündäki halkdan Türkmen gerek gel o taýda. Soňra da biziň halkymyz mezur etdiler, ilk başdan ylymsyz goýdular, bilimsiz goýdular. Mezur edip ýurdun daşyna çykardylar. Dalynym hany Orsiýada urşa uğradyp durlar erkek göbeklik. Ana ondan kim aljak o ýurdun içinde? Näme häzirni urşun ýelgini geldi Türkmenistany. Kim bilen we nädip Türkmenistanyň serhedini gorumaly diýen soraşym bar, öýer boýuna garyp dur. Ene aňyrda ulu uruş tursa Eýran o taýda halk bosup Türkmenistana geçşegi görünüp durar. Oň üçin bilen orduny bosgunam gelmez, oň üçin bilen bir topar eli ýaragly geler, ýaragsız geler, beýlekli geler. Ene şeýdip ýurdumyz toz durarlar. Şolaň goňunda durup biljek bu iş barmy? Ýok. Geçen ýylyň aprelinde kabul eden karar var bu hökümet sumagy. Balkanlaky dyrlar bu taky Nevtda, Krasnovoddaky äkli ýaraglar, iskilatdaky hemmejen göçüp daşowy uğratdyk diýe. Uruş tursa ştaýdy, ýemetmesin, bolmasyn şu zatlar diýip. Aýgo, sen olar o tak uğradyp, sen näme bilen gorunjak onda ýördüň serhet. Onuň uğratdyk diýen daşowy şu tak ýarag bardy diýip, mene habar alamak, ama oğullardan, ýigitlerden belki niýetirler. Men pikir edýän şu daşowy diýip uğradyarlar, aňyrylyny göňörsiýede çykarýar. Hiç kim gören ağam onu bilen ağam. Inni Türkmenistanyň harby ambarlaryna yaradyr. Näme bilen biz gorunma? Ne halk şumar gorujak diýip köçe çykany bilen elini ulanarlyk yaradyr. Sarşak bilen çykaýmasa. Ene? Ene bilen edip oturan jenaýaty şu zatlardan ibaret. Ondan şuňky turan uruşun ýelgini ýa ziýany ýa zeperi Türkmenleri ýa Türkmenistana gelmezmi? Elbetde gelir. Bir tarapdan ziýany gelir. İkinci taraftan olay malda öňkü düzgünde hiç bir döwlet şu regiony töwereginde hiç bir öňkü düzgünde ýaşaty ýok. Türkmen rejimlerim çalşap, düzgünem çalşap. Ene? Bu reali situasiýa men görşüm şeýler etmerden halkymyzda näme sorag bar? Bir ýan elgar oturan ýalykda Abdurrahman dogrymy? Hani? Häzir okap bereýin. Men telefonu bolandan görem akýşdy. Häzir men okap bereýin. Eýranyň özünde newit we gaz önüp dur. Olar näme üçin bizden alýar? Olar öz newitlerini satyp bilen oklar, gaçak ýollar bilen satýar, öz newitini sanksiýa bolan soň diýer. Men pikirimçe bu neme Türkmenistanyň swap zatlaryny göz öňünde tutup soraýanlyka üstaşyr geçirýän zatlaryny. Bolup bilen şu soraw mende de bardy. Özüň Eýran dünýäde bir iň uly ýanky newit öndüren döwletiň biri, belki ikinji orunda duran. Ýöne ol newitini öňrüp bilen oňa sanksiýalar giyirdiler. Indi Türkmenistanyň newit önümi näme üçin gerek bilen soraw bardy. Şol Eýran şu belki gyrak şetlerindäki welayatlarda newit o taýda öndürilen hatda ol deňze ýakyn, okeana ýakyn tarapda öndürilýär. Şu töwerekdäki ilatyna ýeterlik newit gaz gerekdir. Men şonu tutup aýdýar. İkinciden ardan. Belki ardanana muhtaç alýar Eýranyň hökümeti bu Türkmenistanyň newitine gazyny. Janmy?
Olar Gurban bolan ol emme tohumyny bäşaýy bolsa boldy. O dünýä nyrky bilen bilen işi ýok. Şo tany Hytaýda akdyrlayan gadyň nyrky, dünýä nyrkyny has arda. Näçe? Onu aýdana görkezana şoň üçin halk behabar bu zatlardan. Ne? Şu sebäpleriniň biri şol, näme üçin Türkmenistan newtini Amerika ugrady. Ondan bolar ugradan mukdarly maýdana, alýan pulna maýdana. Demek Iranyň şolary lomoy ýanky bir nagt pul gelýär. Ýa? Ben şey düşünýär. Ondan daşda da ýene näme de bar da bu Erdogan. Awa Öňün açyklap ýördüne Dogan Türkmenistan bilen anlaşma bağlaşdyk. Indi Türkmenistandan Türkiye tebii gaz gelerdi. Indi hazır demede İran'da uruş çıkan ýagdaýynda, hazırki datgynly ýagdaý, uruşa öwrilen ýagdaýynda bütün infrastruktura bombalamaga haky bar, dogrumy? Karşı tarapyň Türkmeniň gazy geçen infrastrukturasyny ýarylanda da bir ziyan ýetip biler, dogrumy? Dogry. Şoň üçin aýdylyp oturdy Türkmenistan hökmen ziyan ýazep perýetler dip. O Türkmenistanyň ol Irana satana gazyny dogry bellap geçdi. Ýani ýakyny Türkiýe bilen şertname baglaşdyr. O turban ykbal nähir bol. Türkiýede şumal göni Israil'e garşy çykyş edip otur. Any diýil, Erdoganyň eden çykyşy bar o taýda Islam döwletleriň forumunda. Näme onu şu turbany Israil bombalamagy? İran naky turban mesele. Sonra kan jogap ýokdur. Ondan wagt görkezip biledine garaşmak galýardy. Ýöne şu bolýan zatlar gowuluk etdi. Boljak gowuluk şu regiony öňkürezime durjak galla. İran, Türkmenistanyň, beýleki Islandyň. Onu wagt görkezip näme bolýar? Bir ýurtdaşymyz gyzyklanypdyr. Eýrandaky syýasy üýtgeçme bolsa, Türkmenistanyň goramaçylykly terror topary nähil täsirleri bolar diýer. Täsiri ýamar ýurtdaşlar. Şunkun Gurban oglu bilen töwrenäklen girere deşik tapanak. Kime ýapylanjagyny bilenak. Şumal Putin şoňa ursatlar bar, git nilä gitsen diýip erti ýok şol taýdy. Türkmenistan. Olary jan gaýry indi ogurlajagyny ogurladylar 70 netiline ýeterli. Enne şo taşlap gaçma olar bir de urarady. Ýöne olar Putin goý berene. Otur hazırdy. Enne şoň üçin ýani ona şu topara enne diýen haýsy döwlete gitsin. Ýewropa gitsin. Ýok ýapyp. Araplara gitsin, o şumaly bir topar pul suçup soğup otayda jaý alypdyryp, mülk alypdyryp, o sen alagyň bilen toprak tenkide, sen ol ýurdun garazdanynyň da hiç aşan bolmarsyň. Sen otayda wagtlaýny ýaşaýjy, sarlatlan töläp ýörken, ondan soň sen boş. Eger şu taýda Arap döwletleri Amerika bilen bular diýmedi. Urdaş, ýoldaş, bilerek işlep öler. Amerika şolardan talap etse, sen Türkmenistanyň ogurlaryny ýurdunda saklap ben şolary ýylyna gaýtar diýdi, gaýtarar. Olay iki uçsuz. Yok, edilde görünüpdür. Şol üçin Amerika gadagançylyk girdi Türkmenistandan, o adamlar şu Amerika goý görmezlik üçin. Bular edip oturan işlerinin jenaýetini Amerikan ýa-da gullukları elçihanlary bir de habarlar. Bular bir tarap diýen bular ýa Taliban bilen gujuklaşyp öler, Eýran bilenem, ýenesi bilenem, bir ýerde bir terrorist topar bar bolsa şolar bilenem. O İslamlyk döwletiň jenaýetkarlaryny Türkmenistanyň garaşdarlygyny berip ýörür. Siz bileňiz, siz ýaşagyň o döwür. Niýazyň döwrüne niýaz şol ýemede Türkiýanyň iň bir ýemesi bar, arkitektori. Şoňa Türkmenistanyň garaşdarlygyny berip diplomatik pasport bilen bilen. Ondan soň Türkiýede atyp öldürdiler. Bolan wakaşy. 4-nji ýyl, 3-nji ýyl boldy şu. 2003-nji ýyl. Ana
Bular İslam yemezine cinayetkarını Türkmenistan'ın grazadığını beri, oradan şu Türkmen pasportu bilen dünyanın ters aylanıp verir. Oradan Amerika kadarınçılık giyirilmez mi? Entek bilen hemme oğurluğu çıkar yuvaş-yuvaştan. Yani şu zatlar amal edilmek için devlette ilkinci nöbette siyasi özgürlükler gerek. Hı hı. Nowatdaky soraga geçeýin men. Şu pursatdan peýdalanyp biziň halkymyz ayaklansa nähili bolar almaga dagat edýin. Yok halkımız elbette şu bolmaly işde istendik şumar biziň öz arzu we oturan işimizde ya bu Türkmenistan kurmak niyetimizde arzumuzda hareketimizde ilkinci nöbetde biz kime dayanýar? Halk köpçüligine dayanýar. Onu biz bärde kurucu meclis bolup näme diýsegem halk şonu oňlamasa, halk şonu gorlamasa, halk şonu islemese, bizim o taýda edebiljek işimiz ýok. O ýöne şu uruşun gelgenine bak, ine biziň ýurduňa ýasyp bolar. Ýöne sen halk oňlamasa näçe gün oturarsyň sen o taýda. Şoň üçin halkyň düşünmegi gerek, halkyň gorlagy gerek, halkyň ayaklanmagy gerek. Munsuz boljak zat däl. Men şonu bilýän, belki emmerden başga çarak bilýändir, ýa görýändir, ýa şeýtan sen öz pikir aýyp bolmady. Indi Eranlar men misal bereyim da indi ýa-da meni şöyle misal üçin bir ýurtda ýyllar boýy halka şol topragyň eýerlerine elinden erkinligini alıp genetiğden ma bolsa üstünde işläp durlar näme hukuk adam kun insan kunam kesýärler garas şo halka zulüm edip beren bolsalar indi bir belli bir näme komite diýelme ýani gurucu meclis hökmünde aýdyň adamlar toplanýarlar da biz halkymyzy ýurdumyzy kurtarmaly bu ýagdaýdan şunuň dip planlary aýdylýar halka ýetirilýär. O zaman näme üçin halk etmeli ýa-da halkyň kömegi gerek diýil we aýdylýar da bu sebäbi şo topragyň eýerleri şo halk şoň üstünde ýaşap duran halk. Uly kiçi şo topraklarda ýaşaýan bolsa, atawa şo taýda ýaşap gelen bolsa, atawa mine görkez geldi. Doğrudamy? Goran geldi, gerek yerinde ýaglary, demek ýagyň öňüni alyp geldi, şo taýda önümçilik etdi, şo taýda köpeldi. Biraz medeniyetleşdi. Demek şo toprakdaky halkyň gönderilen borjy, yani erkin ýaşamak üçin, topragyň eýesi bolmak üçin ýa-da indi şunuň ýaly görýärler, tehel bir Goňşeňkada ýa-da bir ýurdun başga bir ýurtlarda bir harby çakmyşyk ýa ykysady kynçylyklar ýüze çykdymy, bize täsir edip durjak bolsa, demek şo ýurdun içindäki hökümet diýip özüni tanadýan guruluş yani emelsizligi belli bolýanda. Asuda günde özü tigirlenip duran bolsa, ýurdun ýöne tehel bir gün içinde kynçylyk, daşdan bir kynçylyk dören döwründe halkyň dadyna ýetişmejek bolsa şo hökümetlik görkezlen zat, diýme onuň emelsizligi, işadyň başaramazlygyny, diňe öz peýdasyna işleýändigini görkezýär. Onuň bu taýda iş, ýani gaýtysynda ýaly halka galýar. Halk köpçüligi boldurmaly, bu taýda rejimiň ýok bolmagyna, özüniň erkin ýaşamagyna, ýurt eýesi bolmagyna hukugy bar, tebii hukugy bar. Abdurrahman elini aldyryp dursa. Dur men şuna doldurak seni yetiren sorum. Yurttaşlar ýaýdypsyňyz halk ayaklansa nähili bolar? Halk hökmen ayaklanmaly. Biz öz hakykyny üçin göreşmeli, gerek bolsa uruşulmaly, gerek bolsa gylyçlaşmaly ýa ýumruklaşmaly. Bir olara diýeniň, edeniň, ýetenagym, ötenagym, batanagym aňyrkyý bolar. Düşýänmi? Ýogsa şular eden ýaşy, ataň ýaşy höre köşe bilen, türkmençilik bilen, bulary hogo bir kanun dili bilen her zat diýip gördük. Ýok, aladasyna da däl halky şol toýup gidip oturýar 35 ýyllar. Bulan bize maňlaýyna bermedi.
Kim şunu bir kanuni pasap ediyen olsa yine men şu mesele gelsin de men suudu versinler. Hem hak hukuku elinden alınan milletin gozgoluna kalmağı hakkı vardır. Birleşen Milletler Kurumasının insan hukukları var da Düzgünnamasına yazılıdı. Näme biz şonu ullanmaly? Näme şulara biz yalvarıp ýaşamaly? Ya haýyş edip iş bitirmeli. Haçan da talap etmeni öwrenmeli. Ene ýurtdaşlar, indi biz şu zatları taýýar bolmaly. O döwletde eýle bolupdyr, bu döwletde beýle bolupdyr. Ay şoň ýelginde türkmenim düzelýär mi, ýa düzelmez mi, ýa şu rejim bolarmy, durmazmy? Ýok, onu şu özümiz ýok etmeli. Öz canımıza ağrım sarmasak, yine de şol 91-nji ýylda öňümizde oklanan garaşsyzlyk atly kuklu ýaly yine de 30-40 ýyllap alyp gelmeli bor. Ýöne oňa şerli bizde gynansak şu toprağın üstünde ýaşap galjak halk ýok. Ogurlar maly mülkü bilen Türkmenistan terk edip dünýä ýaýrap gitdi. Onuň içinde akıjak alınjalara buların bir nefer iki neferlerden bilen gotorjak. Onu hani bizim toprağımız, hani bizim ata vatanımız diyen soru vardı. Yani şu makam, şu bolup duran ýagdaý Türkmenler için, ya bizim geleceğimiz için, ya täze Türkmenistan için bähwetli tarapy, ya peýdaly tarapy, şu situasiýada biz öz başlyk, öz elimiz, öz ýakamyzy, öz toprağımızı hareket etmeli. Oturmalar garaşyp, hareket etmeli, hakyny talap etmeli, gerek yerine ol üstüňde de Abdurrahman tumşugyny kakmaly. Menden ýa senden sorap etmeliler merdan bilen. Her bir adam öz bilenini etmeli. Şu watan üçin, ýurt üçin, öz topragy üçin, öz maşgalasy üçin, öz gelecek üçin näme edip bolýan bolsa şonu edip bermeli. Mene şeýle düşünýär mesele. Başgaça näme olarmy ýalvarmaly, biz diýile çöküp hakkymyzy aýtaryp berin diýip. Kim berjek etdiňiz hem de edip oturýarsyňyz. Näçeýle çöküp arda ýazýan hormatlymy nämämiz arkadagymy näme etdiler size? Ýa-da muňarlaryňyzdan birini peýda berdimi ýa sizi ulukka bartdymy şol? Ýok, ýurtdaşlar. Bizi insan hesabyna görä naga bolar. Näme üçin siz olary tabiin bolmaly diýen soru bar mende. Şonu aýdaýyn. Bakalım da. Her aýdanyňyzy şu näçe gezek tasdiklysam, näçe elim bar bolsa şol elim bilen goldaýan ýöne men şu pursat diýilende bu soragdaky pursat diýilende şeýle düşünýän. Pursaty nämede görýän men? Häzirki Türkmenistanyň rejimi, Türkmenistany dolandyryp gelen rejim bütün dünýä özüni tanatjak bolup, bütün dünýäniň öňsüni özüne çekýär, dogrymy? Ine şunça adama kömek etýäs, humanitar koridor açdyk, ýene näme etdik diýip, bütün dünýäni özüne dikkat çekmeye çalışýar. Dikkatlary öz üstünde jemlemäge çalışýar. Indi men pursat görýänim, şunlaryň ede oturan işiniň bize pursatı näme? Bizim halkymyza eger ki dogrudanam bütün dünýäniň ünsüni özüne çekjek bolsalar, ine çeken wagtynda hastatygy çekdiler hem diýeli. Indi bizim halkymyzam hiç nemetmeli däl. Bular повестка dня diýilip neme diýär bir aýtdy bar. Повестка dня Türkmenistan bolsa, Türkmenistanyň diňe bir häzirki rejimiň kullanmak isleýän propagandasy bilen däl de hakykaty ortağa çıkarmagyna kömek etmeli bu halkymyz. O повестка dňada diňe bir açylan humanitar koridor däl, eýsem etmekçi bolýan insan haklarynyň öňüne geçmeleri, adam gaçakçylygy, beýleki edýän jenaýetlerine den hatarda повестка dňa şu gündeme getirmeli adamlar. Ne pursatı men şunda görýän. Batı doğru belläp geçen kardeşim. Şu zatları yine de kim etmeli? Halkın özü çıkarmalı. Bak, halk gündeme çıkaranak diýmek, ýöne gata derecede çıkarılı. Şu günlük Türkmenistan'na şol edilýän jenaýetin müňden biri köpçülüge getirilenak ýa halkara gurumalary. Müňden biri, ýüzden emder. Onsoň o aňyrkylar heşellik hakky. Näme üçin şol halkara gurumalaryň gözüne çöp atýarlar? Onunki çıkışımıza aýtdy da, ene de bir tutark var sizin aýdan üstün dogry. Türkmenistanyň garajdyrlarynyň,
170 tane erkek göbekli Orsiýetde tarapdan hakyna tutulup Ukrainada uruşda ýesir alınýar. Ene bir tarap döwletin grazdarlary Orsiýetin tarapyna durup Ukraina halkyny garýar. Hakyna tutup. Bidiňi ele düşenler, ya ýesir düşeni. Düşmedigi näçe? Şumal uruşup bereni näçe? O Ukraina meydanlaryny maslygy çarşap ýatanlary näçe? Kim bilýär olary? Ine jenaýatyň ulusunu şu taýda görýär. Ine şunu biz Birleşen Milletler Guramasyna ýetirmeli. Şu Birleşen Milletler Guramasyna 185 döwletlermi şol diýme 95-nji ýylda şol dekabrň 12-syny Türkmenistana bir taraplyk statusyny el galdyryp brazylyk beren. Şonuň her birini ýetirmeli. Ine size şoňa status berdiňiz. Ine muňa edýän jenaýatlar. Ine beýa hakyna tutmak oşuny ine ýurdun içinde türmelerde öldürilýän sanawy ya inelerin çağalaryň zulüm çekýän zulümi ya jebri ya ine pasport sistemine sen nädip bana bir tarapy şu bir şunu ýaly myzyna alyn diýmeli. Ine şunu ýaly hat bilen talapnama bilen biz ýüz tutmaly. Şonam ýaly tekstde daha da üstüne işleni watyp basyp ine şo 180 döwletiň her birine ýetirler. Ýöne her bir adamyň ya gurman öz etmeli işi bar da ýurtdaşlar. Siz şu maglumatlary ýetirseňiz, bilim şonu aňyrlygyna degişli guramalary, halkara guramalary ýetirmeli. Ýetirýärsem ýetirmelisin. Ýöne juda bol edilýän jenaýat bilen ýüze çykýan jenaýatyň tapagudy müňde birem ýok. Ine şon üçin şol aňyrky rejimiň ýaşap oturar. Ugrudum adyňyzy aýtmaň, ýöne bolýan zatlar surata düşüp ugradyp bora. Näme şu zatlary medetiniz gelene? Onu näme arada ýatybermän bütün halkymyzy, döwletimizi olu jenaýatkar toparyň eline tapşyr. Bolmada? Şonu aýdany. Ýa. Merdan Bey Aýdar azadyňyz bolmasa beýlik soraw geçeň onda. O bir az bella geçen bularynda ýa aýtýymyz ýaly Türkmenistanda döwlet kuruluşy bar. Diýip görkezýärler da dünýäň ýüzünde ýani Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklaryny yerine ýetirýär, halka kömek edýär Eýrandan. Bulança da anam geçdi. Baryn doýurduk. Indi nemeli ýaragda bularyň dünýäniň dünýä jemgyýetiniň öňünde ýekaja ýarag var şonuň ýaly. Birleşen Milletleriň insan hukuklaryny yerine ýetirýär diýdik. Ine gowşumyza kömek etdik biz. Ýöne häzir belli Türkmenistanda ykdysadyýetyň ýoklugy, dogrymy? Belli bir dış politika, iç politikanyň ýoklugy, bilim ýok, taglyk ýok. Üstesine de polis nemesi ýurdy. Türmelerde adamlar gıynalıp genoside berilip. Indi şol belli bir azajyk bulan eline pursat hökmünde ulanýardy. Azajyk adam bir neme harby çatmışyk tarapy geçmeli boldy. Bizim neme bir taraplyny ulandyk. Onuň öňünde borçlanmam diýen etirýasdyk. Bar aýdyp biljek zady şolaryň. Ya başga zat ýok bularda Aýdara. Şonuň bilen gündemi saklajak bolýarlar. Ýöne Türkmen halkam bilen aýtýarlar ýaly haris akylsyzam däl. Göz ýetirilip durat näme üçin ödýär? Näme üçin etjek bolýar? Ýöne içeri basdyrylyp durulsaň, daşam öz nemesinden dol bolansaň, proksilaryndan bolansaň, şunu gündemde saklajak bolýarlar. Men şöyle düşünýärdim. Doğru. Onda kän uzatmaň beýlik soraw geçjekmen. Bolýar. Halmara daga diye. Molla rejim yıkılırmı yoksa Eýranda guruç meclis barmy diye. Biri-birinden ayrı sorawlar ýöne bir söz bilen denemedikdir. Molla rejim yıkılırmı? Eýranda guruç meclis barmy ondan soň. Seredin bolýan ýagdaýyny şu mahal bularyň ýadro öňürüp biljek laboratoriýalaryň üçünden kulpeye kun edipdirler Amerikalılar. Indi ona aýyrdyk. Indi mollalar rejim saklan galarmy diýilen ilkin soraw şu bolmaly. Eger
Sen bular bombaladın, Moğol rejimim saklanyp galy diýeli. Ana ol Ayatollah'ı yana da haybat atıp otur, inni bizim ýa-ki sizin garşyňyza alyp barjak urşumyza, söwüşümyze taýýar bolun diýip. Olaryň daşary işler ministri düýnüm ýa-da şu İstanbul'a çykyş edýär. O nähili Amerika diýär, bir diýär, näme diýär? Ýa-ni öz başda o döwletiň üstüne çalyş edýär diýär, munyň diýär şerhetlerini fiýlana atyn, hormatlaryna atyn diýip. Ýa-ni ogurlyk eden uýalmak üstüne goýulan uýallar ne diýip otyryr? Siz niýede özüňizden Russiýada kömek edip otyryňyz Ukrainany basyp almaga, ýaraňyz bilen? Kim size ursat berdi? Bir öz başda döwletiň üstüne ýara şoldurmaga ýa özüňizi şo gatnaşdyrmaga. Ene şu Eýranyň hökümetini menden tutaýdy sowar. Siz näme özüňiz akçaňyşyp görkezip bolýar? Birleşen Milletler Guramasyny diýär, insan hukuklary berja edilen Eýranyň hukuky bolýar diýär. Siz Ukrainanyň ganyny döküp oturýarsyňyz 2 ýarym ýyllap ortala bilen bile. Onu siz görüňizmi? Öz gözüňizde pursy görmän, beýleki döwletiň gözünden bir çöp aktarýar. Ene şu meselede şeýle inni rejim. Şu masal Moğollasy müftisi görünen ekun mari saklanyp dalsa. Egerdiň şu Trump'yň diýişi ýaly bolýar, biz bombaladyk, indi bilen ýadro ýarary ýok. Nämeseler şu näsini gara çekilse, şu rejim ýene 5 ýyl, 10 ýyl ýene de şu ýaraga ýapyşar. Eger şu rejim şu tiýasy düzgün saklanjak bolsa, şu Moğollaryň rejimi. Ýöne ona karşılıklaýyn eýen güýç bar. Men her günni aýdyp geçdim, şu öňkü Reza Şah Pahlawiň ogly emede Amerikada ýaşaýar. Şu 79-njy ýyllar bular Fransiýa göçüp gidipdirler, soň Amerika. Indi soň ogly senatda zatda duşupdyr. Aýdýan zady o bizi ýurda dolanmagy mümkinçilik berýär. Biz şol öňkü Şah rejimini dikelçe paçalygy o ýöne şol öňküsi ýaly biz şol atamyň döwründäki ýaly adamlaryň hak hukugyny bütün etjek. Okuwy bar, bilimi bar. Ýa-ni ara birinji aşagyny saljaklar halkyny şeýdip zurulýar çykyş edipdir. Ýaşan tarapdary. Hakykatdan men bilýän 60-njy 70-njy ýyllar durmuşyny Eýranyny ýa Türkmenistany da şolar gelip gidip 2 delegasiýa. Şonu ýüzleri açyk. Zenalarının ılımı bilim yetik. Ulu Tehranyň universiteti dünýäde belli universitetlerin birdi. Parslan aňyrdan elýän medeniýeti bar. Aňyrdan düýüklük elýän. Şoň üçin aýdýar İsrail'in premier ministri Netanyahu aýdýar. Biz de il zamanlardan mäl 2 döwletdi böyle goňşy şolar ýaly bir pikirdeş uğurdaş bolup ýaşap gelýärdik diýdi. 2 medeniýet bolupdy. Olam dogry. Ýöne indi şu 79-njy ýylda Moğollar geldi, indi şu geçen ene 46 ýylyň dowamyny milletiň aňy görnäp üýt götürür. Bizde de Türkmenistanyň 35 ýyl sanadan çykardylar bizim halkymyzy aňyň huşuny mahrum edip. Indi şu durşuny galyr diýen soruň bar. Men anlamamak. Şu bombaladylar, innem giderler. Ýok, Israil men dowam etjekdi. Onu bombalap otyadyrym. Şunu. Näme üçin şu rejim çalışýança? Eger rejim çalışmasa, diýmek, şu regiony hiçatan parahatçylyk boljak. Onu giýip oturmaga Eýranlar aýdyp oturdy. Iki uly düşmanly Amerika bilen Israil. Düşmanyň bolsa düşmanla çakmışmany bolsa da ýerde giýişdi. Güýjüň bir deň bilen düşman ýapan yglan eder. O bir diýip bilýär, bizim düşmanyň hakimeti bir kanun basyp alan, o da niýaz innem atalog. On garşysyna halkyň güýji siýilmüş, edil 1 minutda akysyny siýirip süpürip islerini zibile taşlap bilýär halk. Ýöne halk şu özüne bar güýji ynanyp bilen görüp bilen ne bilen bet bagçylygymyz şundan wara Türkmenlenki. Ine Türkmeniň tragediýasy nerede ýaty? Ol Eýranyň on rejim durasy ýok. Başlan onu dil ucunda Trump näme diýen bolsa özi iş onun ýeňsesinde ýene de 5-10 sany plany bar. Israil'in etçegine denden soň
şol rejim çalışman otaýdan el çeketi ýok. Olum özüne laýyk, öz dünýä garaýyşyna laýyk bir düşman bolmajak döwletiň gurulmagyny tarapdary. Mene şey diýip düşünýär. Beýsa çaýsam şeýlere. Mende şuňa sorag döreýärdi, Almyr adam. Ýurdun daşyndan Aha. durup rejim çalyşyp bolýarmy? Onu yok bolanak. Ine Ne? bir kiçirek misal bilen neme deyin. Ine Rıza Şah Pehlevi'nin oğlu diýdiler, ýene nämetdiler, ine barar şuz bilen düzeler diýerler. Ýurdun daşyndan durup bir rejim çalyşyp bolýarmy? Cevap berin. Şu Şah'ın oğlunu, şu misal getirdinde, şu Şah'ın özünü ayrılarını, İranlı. Yeme İmam Hümeyni Paris'de yaşayadı, Fransa'da. İran'ın halkı revolüsiyonu köçe çıkandan sonra onu eline götürüp İran'a getirdiler. Yine daşından edilen revolüsiyon şu. Benim şu ozalar yemeğini getirdiler, Hümeyni'ni, şimdi benim halk götürüp İran'a getirir diye fikirdi. Yemedi, önümde. Sebep yankı İran'ı padişahın taraftarları katıken, monarkizmin taraftarı katıken Abdurrahman. Solon bir näçeti bilen men Ştaýda, Swediýada da, Germaniýada da duşuşdum. Olum hemmesi ılımy bilimi ýetir adamlar, professor derejesinde alymlar meşhur ılımly adamdan diýýär. Mesela monarkizmin taraftarı. Biz şonu dikel çekip, haýsynyň öýüne barsaňam öýüne şu Rıza Şah Pehlewiň portreti asyldyr. Ol önemi. Kaşmal barsan İran'ın haýsy barsan ýanky Hümeyniň emesi var portret. Onun için bolup bilýär o zatlar. Ýöne eger aňyrda halk islese. Eger mesela men özüme gelir Ştaýda, Türkmen durmuşymyzy, goňşulary elmeden töplep bermeli. Ene şomal halk islese, bir erti var ýa-da akly gurucu meclisimiz bilen ýalanmy? Erti. Ýolun tapars barmy? Erti var. Ýöne halk islemeseýne ýem 35 ýyllap dikilgalyk bolup duruşdaýdy. Sen eden işin var, etjek işin var. O şonun bilýärler etjegini. Ýöne sen özüň ugruny tapdy gelsene diýip. Ene bizim Türkmen bizim ýaltanlygy, o Ştaýda köp bilmişligim bar, mümkinligim bar. Hemme zat bar. Ine ýurdun daşyndan durup çalyşyp nime birinin isleği bilen çalyşyp bolan ýok diýildi. Ýöne şunun dogry tarapy şondan bir azrak deňik geçsek ujundan. Aýdan. Rejim çalyşygyna. Ne diýäs-de bu ýurdun daşyndan durup ýsady ýütketmek bolan ýok. O dogry anda. Misal üçin zady getirdiler. Khomeini. Ondan soň Khomeini tuğul kötü önkü Khomeini. Bir harp oynayıp düşünürler. Ondan soň neme elde eden zatlar am berdi. Indi şol zady gelende de şo rejim gelende de Paris'den aýdyşyňyz ýaly Paris'den geldi. Şo taýda durup ana biz islam döwletini kurarys, aýaldara şuňa çeklendirme girdiler diýip gelmedi hiç aýsa. Geldiler, şuňa döwlet bolar diýdiler. Referendum eden boldular, ondan soň boldy. Indi dogry ýol nähili munyň. Misal üçin soragyň içinde de şunu beripdir. Gurucu meclis barmy diýip. Anladım. İran'ın meclisi bar. Olar gurucu meclisi edip bilýärler. Olar ukyply, köp tejribeli döwlet ýa millet İran. Doğru düşün, olam ulukatı gidip ýatan tarihi var. Olar bu meselen fötdesinden gelirler, yurttaşlar. Ýöne şolara bir mümkinçilik döretmek gerek. Şol mümkinçiliğe de garaşyly boldy. Erti şol ýanky Pehlewiň oğluny İran'a barmagy mümkinçilik göredilse ýa koridor açyldy. On günü bar tehrany çykşyda halkyň önünde. Ene şondan soň halk özüni referendumda ses berýän parlamentde gurucu meclisden özüne gerek ýorun saýlap alar. Biz görüp otursa ana bir İranly denarlaryň hereketini erkek kişilerin rejime garşy studentlaryň o taýdy bir körap duran ot ýöne haçyn ýanyna urjagy belli bolman urda. Indi ol şu rejimi harby güýjünden mahrum etdi Amerika bilen Israil.
Indi hayba tatarlyk ýagdaý ýok bu. Garanca yaragynam hazır ýok ederler bolardy. Yararsız döwlet bizim şu Türkmenistan'da ýa-da şuma. Kim gelse de ýurdu basyp alaýman, bir de gorunmagy güýjem ýok, yaradam ýok. Esgerem ýok döwletine işte. Indi hazır şu hazırki rejim bilen Pehlevi'nin arasında bir seçim saylamağa mecbur galan bir halk ýaly görünýär-de zatlar, Eýranlylar. Ýöne Pehlevi'nin şu hazırki rejimden tapawutly bolman monarhiýany sürdürjekdigini, sürdürmejekdigini nädip emin bolup bilýärler. Ana, ene gatygalykly soraw berdik. Serap, indi şu maha göni şol Mollalan rejimine garşy dik duran ýeke şahsyýet Pehlewiň ogly bolup durdy. Oňam öňkü atalarynyň edem hyzmaty bar o halkyň öňünde. Ýöne iň soňkysy şol Reza Pehlewiň göýberen iň uly ýalnysy bar. Ol nämetdi? Bütün dünýäni çagyryp bir gidip ýatan Çölistanyna ýanky çadırlar kurap, milyard dolar bayramçılık kurmadı. 3-4 gün. Şagal mesleğine. Mınam halk götürmedi. Yani sonundan başlandı. Az halkın önüne ne solar ya tarhan dökörlü. Yani bizimkilere de oturan aşağı attı. Tokumu bile. Edil sonine de oturdu. Yani İran'ın halkı Türkmen'inki değil de yine sonra gadabı menip ayağı kaldır. Ondan Khomeini ozal wagt edip oturan yankı emede Paris'de o ayna Allah'ın yolu bilen gitsek eyle var. Yine o padşahın eyle beyle ay garip de o tapya diýmäge yine son halk ayok bir de padşah ýerine goý Khomeini gelsin hep yine şoňa ses berýär. Inni şu mahan şu padşah oğlunun başy ýüze çykyp duran ýa göze görünüp duran siýasatçy ýok. Ýa-ni ýolbaşçy boljak adam görünen atdy. Ýöne nämesi bähbitlik. Eger şuman men Abdurrahmanyň soragyna şu gelen ýerine jogap berjek bolýar. Eger de şu gün hemen ogly gelip paça bolsa, diýmek Azerbaýjan milletine de Eýranlaky türkmenlere de hiç bolmanyny özlerine avtonomi, hak hukuk talep etme mümkünçülük var. Hukşumlarını yaşayan milletler. Şu mahal soruyla hiç hak hukuk yok. Siyasi taydan. Öz ene diline yazıp, bolup, gürlep, bilmeyen mektepte çağrısını öz ene diline okutma mümkünçülükten mahrum edilen milletin geleceğine ahil olur. Ana sonuna yaşa bu tipinin Türk milleti. Yöne yine de mert halk sol öz kadimi sözlerini öýde okat öz aralarını mogollym çykaryp öwredip aýdym aýtyp Türkmenistanyň gelýän aýdymlary çağılaryny öwredip ene dilini ýatdan çykmasyn diýip ene şu şeýtdirip ene şu öz milliligini saklap oturýar bizimkide. Ýöne häzir Pehlewiň ogly gelse elbetde türkmenler çykar otady öňe hak hukumy berip gaýtarypdy. Etjegin men bilip otyryn men o türkmenler şuny tanamalar Eýran hakda bolmaly. Ederler hukman. Ýöne şoňa şert gerek. Ondan aňyrda näme o Pehlewiň oglunyň ömrü gakgargan kıyam 300 ýyllar belki olam amanadyny tapşyrandan soň ýa ölmäke gelin şuny halk demokratik döwlete geçirilip başa pikirde bolmagy mümkin bolýar. Ýa näme şeýle ber 45 ýyl bäri Ýewropa'da, Amerikada ýa Ýewropada ýaşap ýören adam. Men pikir edemem o Orta Asyr usuly bilen Eýran dolandyryldy. Mene şeylere görýän ýa-da geleceğini Eýran. Gelse de gelsin ýöne oğluna goýup gitmesin diýerdim. Ýeme ýa-ki nasliyetini monarxiýa ýa wyborny monarxiýa bizde şumal prezidentler 4 ýyl 7 ýyllyk saýlanýardyr. Gerekmi? Bir gerekmi? Ana Putin 25 ýyllar boldy. O monarxiýa näme kim? Awa ne şu? Eger şo başlan sözüňiz böl. Eger şo monarx bolan bolsa, onu şert goýulardy. Den diýmek monarx bolýan bolsa, onu ogluňa geçirmeli. Putin'e de ogul ýok diýmek. Putin öldü kutordu, ona başka bir monarx bolmaly, konstitusiýa boýunça. Emma bizde bolsa Şweýçede, bizde de monarxiýa.
Ýöne bir представитель monarxiya, wekilçilik monarxiyasy. Dene bizim monarxymyz, bizim padşahymyz, Şweýçarýa padşahy uruşyklarynı edip bilýär. Mesela ya parlament bilen hökümet arasy deme. Dawa düşeni ikiňden baryn täzeden saýlandy diýip aýdyp bilýär. Bunu başa ondan Nobel premiýasyny oşurýar. On başa hukuky ýok. Ondan Şweýçarda kanun kabul etdiler. O da atadan ogla geçýär. Ýok, indi atadan gyýda da geçýär. Indi bizim indiki padşahymyz şumal şu şahzada gyýdy. Papasy ýok bolsa, karolmaz ölse, onu gyýda geçýär, soň oruna karalew. Onlar dine atadan ogla geçýärdi. Düzgünler ýetkapdy diýjek bolýandady. Onun üçin Eýranka müdürmilikdedir. Ýöne gelsin şol öňkü ýol dowam etdirin bir sudur gerek bir görem bizim konstitusiýon sudur diýip şoň üçin aýdýar üýtgötüp gurmaly. Bizde sudur ýok. Hemmejini pokun çykardy. Ozal niýaz soňra bu atalog. Tutun ýerin pytrapdy. Hiç bir kanun işläne qada ýok Türkmenistan. Hiç bir işläp duran guruma ýok. Döwlet şahsalarynyň hemmesi döwülüp bomurlyp ýumurlar. Halk kime ýurt tutjagyny bilenler. Durşuna korrupsiýa, şu polçu bolup ýeşe barsaňam pary tölemeli. Kili işläp alsa hakyň öňünden bermeli. O näýe döwlet? Onda sizin aýdýan nemäňize bir konstitusiýon bir näme çeklendirmäge getirmek üçin hökman bir gurucu mejlis bolmaly. Hökman bolan gurucu mejlisi indi hiç bir döwletiň guruluşy bolup bilmek. Ýoksam onu şu men aýtdym, şu men diýenim bolmaly. Ýok, gurucu mejlis bolsa ol halkyň wekilleri bir ikinciden şu gurucu mejlis täze parlament döredýär. Ondan şu parlament şu gurucu mejlisiň eden tekliplerini isleýänlik durmuşa geçirýär, islemediğini üýtgün kabul edýär. Ondan şu konstitusiýon, kanun we hukuk bolýar. Ine bir topar etapdan geçirilýär şu döwleti emele getirmek üçin. Ola bolsa ine Qur'an ol ýerden turýar, oglum çagyrýan, şunu ýaz, öýlenim, ol ogyly çagyrýan, şunu kabul et boldy turdy kanun. Kim onu gördü? Kim onu diskussiýa gatnaşdy? Kim onu oňlady? Kim onu oňlamady? Peýdasy barmy halka ýokmy döwleti? Eger hiç kim nazarynda da. Bir adam bolsa ýokardan buyruk geldi diýerler dagdyrak. Ýokarky kim Allahmy? Ýani atalogum bular ama torjatdylar Mekke'ne aýda bir gedek gidip. Ýani halkyň gözüne şey diýip çöp atýar. Awa neme kızykly bir neme bar. Öňki neme monarxiýa döwründe ay menem sizden bir ýeri diýip zat diýip olam zatlara haja gidip şo taýda suratlar paýlaşyp neme dip şey dip başlapdyr. Ýöne şu nemesi men sizden bir ýeri diýip nemedeniň özüne garşy işläpdirdi en soňunda. Ýani bütün ýurtda dini hereketiň öňüni açdym diýeni bolupdy. Soňam şu dini hereket özüne ýol etdiripdir-de. Häzirkilerem belki şoň ýaly ýoldan gidýändir. Kim bilýär? Ay mümkin. Ýa-da onuň türkmeniň içinde ögünjeni pöwhesi gatykanna ay men aňrym güýçli, ýa men aňrym ýanyp duran o plan öwladardan men nämelerden aýdan niýeniz bolsa maňa berin. Bilen şoň tilmekkä bar, näçelik bar, gaýsa şoň söýlek Türkmenistanyň gahrymanymy ýa dini gahrymany nämesi bolýar? Peýgamber mi bilmedim. Niýazy ýetirdiler şo derece. Gülkem varsa sol. Men şoň üçin ağlajagmam bilen güljeğim halkymy şeýtip bir hywan derejesinde görýär. Ýöne halk akmakda, halk ordan meňeste akylly. Ýöne halkymyza ýol berilen. Şo gördüýänim şoň üçin halkymyz aglaýar. Allah neme Allah'ın yerdäki vekili. Şuňaly zat yüzden ýerdiler. Oho. Yigit. Käbir bolsun da var ýa çapar bu. Dowam edip biles sözlere gürünýärmizi. Soragy ýokmy? Esasly soragy ýok. Pikirlerini beýan edýär. Ay, bular ýa-da Serhat Abdurrahman esasly we soragy ýok diýende Serhat. Bular enni
içindäki daşynaklar indi duýup başlady. Bugün bolmasa erti şu rejimiň ýykyljagy Türkmenistanda. Bizim hem ýurda barjagymyzy da bilýärdi. Halkyň bizi gorlajagyna da 100% inanýardy. Bilýärler şonu. Ýöne şoňa ýetirmejek bolup, şu taýda her hili siyasi götberençilige dowatýlar bular. Emme talap, emme garşytyny. Bir ýerde şu gurucu mezliğiniň agdaty bolsa, hem özlerini hem ýygynyň da olmarynysyny diýmeýän, etmeýän, görkezmeýän zulümleri ýok bular. Ýöne bilip goýun. Erteki gün çyňsaman diýjek bolýar men size. Hasaplaşyp bunu gelende. Hasaplaşyp kökmen bor. Diňe halk aglap gezmeler, halkym güljek bunu gelýärler basym. Başgal taňda da taýýarlanyp odan tepe tarap. Şu men şol üçin aýtdym, şu türmäni ýykman, saklan öýler oturar ýa. Geler, gitjek geler. Hawa. Türkmen halkyny şu neçe helak geldiler da helak dowam etdiler. Indi gelecekde Türkmenistanyň Milli Halat Ediş Komitetiniň barjany bilýärler. Ondan soň özleriniň suud edilmegi kanun esasında isleseler yazılmadyk hukuklar bardyr. Şondan çykmaly däl bolýarlar şäherden. Yazılmadyk hukuk bardyr. Ony ýok, kagda ýazmaly diýilen zat ýok. Ol tebigi demesi bar. Şondan göz öňünde tutsunlar diýjek boldum da almada. Yok, atı doğru diyen. Şu öýerleriň halkyň karşysyna ullanan hereketlerini, öýerleriň eden bir kanunçylykdan edil, öýerlerini edişleri ýaly saçagına salmalydyr türkmençelep aýtsa. Yo başgaça bolmaz, olar bilen indi hazdyk kuzuk gurun gutordy. Ya bular 35 ýyllar halkymyza gan osurdular. Gözünden ganly ýaşatdy. Bular başlayan kadya ýok. Ýok. Hasap maşin işläpdi. Firaly ýalyp gitdi meni. İşläpdi. Indi o doktor şogullaryň golaylaşyp gelýär. Şoň üçin bular urunýarlar. Näme etjeklerini bilen atdy. Nädip şu bizim ayağımızdan yapışsak, her hil oyunlar etip geldi. Bolýar şu taýda näme oýnaýan bolsaň da oýnan. Oyunun urusunu bizine ýurda barmy diýdi. Garaşylar. Kökmen ediljek. Bular bilen endiňe dikleşip görüşmeli ýurtdaşlar, kardeşler. Bulary enen ýaşy, ataň ýaşy, medeniýetli ýok bolany. Ýok. Bular hiç bir medeniýetem teýlanak, bular adamkärçiligem ýok, bularda garaşdarlygam ýok, bularda türkmençiligem ýok, kada kanunum ýok, bular dinarym däl, bular hemmesi şeytan, peýgamber downy bilen şeytanlar. Ähli. Mollasy müftesine çeldi. Birisi çykyp minmere ine halkymyz şurýan agyr ýagdaýda musulmanlar bize bolanak diýip ýekese çykşadan ýer bar bolsa aýdyň maňa. Men şoňa muny terpek çykaryp. Ýok. Hemmesi ýal ýagasy, haramhorlar. Dünkü kommunistler. O týlar sakkan satdas ýemede men käbir ýüzünden tanydym da odan çok. Men ýaşlyk döwrümde olaram şol brigadir bolan, kalkaz başlyk bolanlar şol part nomenklatura kompartiýan. Endi şular ýa satkal goýberdiler. Diýdine ýetip ýaty. Ondan näde bolup döşüne diksen demirçip. Ine watanyň halkyň satýan haýyrlar şol. Doğru var bolsa aýtyn ýa öýdüňiz bir zatlar diýjek. Ýetlenmeden gurlak gidip oturmankan dokurda o da agramlanmaý. Temanyň daşynda bir sorag bar. Hani? İldeşlerimize gyzyklandyrýandyr diýip pikir etýän. Umyda näme boldy diýipdir. Umydamy? Onu aýtyp beren, umyda şol ugradylan lagerine saklanypdy. O jany sat. Her gün gürleşip otyp, adam bilen telefonunu iyice gişeň derman zatlary uğradylypdyr. Günne gürleşipdir. On ses ýazysyny ol şu taýda ýazdyryp bile ýetirýär kardeşlerini. Onu biz dinläp otyr. Adwokatlar işläp otyr. Halkara guramalar işläp otyr. Galyn zadyň wagtçydyr. Onu diňe şu maksat halkara guramalar bilen Türkiýe döwletiniň elinde. Biz öz etmeli işimizi
halk bolup guruma bolup edip otyr. Aýdyn. Sağolun soragyňyz üçin jan sag umydan. Olmasa bir gün demeden gaýşa ede şu halkymyza öýde aýsyn, bir manut öýde ýagdaýyny geçirip goýaýyn. Bolar, bolar. Biz halktan hiç tatgirler edemde, öz gücümüz bilen, öz mümkinçiligimize göre, öz kardeşimizi özümüz hem gorap hem gollap otyr. Adwokatymyzy beýlekisine de çykdyjymyzdan özümizden çykaryp otyr. Halka da ýurt tutamda bu meselede dady beýdad edip. Ýok. Bu başa gelen derttir, bu çarkanlatly ýol, bu zatlardan bu ýolu şu zatlara kaýıl bolup çykylmasa, asfalt ýol bilen ýurda ýarman diýen mümkinçilik ýokdur. Onu başdanam hemmemiz bilýär. Ýöne jan sag umydamyzyň sagaman aramyzy bolşy. Beýdip beni dilege diýär, arzu edýär. Sag bolun soragyň üçin. Hazırlıkçı sorular, şular başka büyükli soru yok. Karşı tarapdan sorak ýokmy? Olar ama bolaýmaly. Bar bir wagtda gelýänler ýekdik bar. Barmy? Onu olara yankı bir gargarlarly garnaşlarymyz aýtmyşlar, gele goýdumy diýdäm diýip. Olarsa durmuşam gyzyk däldir. O diýen olaram bilýär, ýygyny niýetdiren. Täp bilen sanawy ýa-da spesiali mehman gerinde. Ýurda watlyk hemmejik açyldy. Ondan kim aýsy nickname bilen çykşypdyr, kim näme pohtaşlapdyr, kim kimin garşysyna näme görkezme beripdir, kim näme iş edipdir ýa jenaýet edipdir. Hemmejigim şuny telebide näme çykyp halkyň önüne. Günne çykyp prokuratura tabat berer aýdypdyr. Tamam jeladan çekildi. O. Men şoýda Yasama lakam bilen çıkış ettim deyip, birinin üstüne zat ettim, hücum ettim deyip, men tap bilmez deyip, arkaýyn işleýän ýer, işleýän bolmalylar. Ýöne bu tehnologiýa döwründe oňa zatlar geçmez. Sen nähili men ýasagyny öçürdüm diýende de ýyzyndan kompýuterden tapyp bolýar-da sistemada zatlar registrasiýa edilen, haýsy IP nomerler ulandyň, haýsy ýylda näde boldun, bütün zatlaryň ýyzarlap biljek bir nemesi algoritmi bar da bu zatlardan habarsız bolanlar arkaýyn şuny tökmede atyp bilýärler. Dogry kardeş. Menim bir söz goşup geçençde düşünjem aýdyn. Bir ýurtda gelip bilmek üçin bir ýurdun halk haýaty aýdyn adamlar näme diýendir, halka göreldi bolýandyr, iqtisadiýety bolsun, ýani medeniyeti bolsun, bilimi bolsun, aýdyn adamlar, öz işini başarýan adamlar halka göreldi bolýandyr. Indi şolara kesek atmak aýdynlara, ýol görkezýänlere ýa-da hukuk hakynda Umyda Bekjanowa şu neçeler näme geçdi. Sosyal mediada paylaşıp geçdi, düşünjelerini, fikirlerini halk bilen nerleşdi. Ýa-da ene Medan Muhammed var. Ýa-da biziň tanamayan bundan öňki aýdynlarymyz var. Şulara kesek atmak ýa-da bularyň gaçyrylmagy üçin, Medan gaçyrylmagy üçin bir adamdan gorak adam işäpdir diýende. Şularyň diýmek gönden göndü şöyle madda oturýar-da bulara. Ýani ýurduňa haýynlyk etmek, ýani ýurdun halkyň dönügi diýip bir söz bardyr. Şo halka gönüden göne, ýani gündelik bahwedi üçin ýa belli $500 hyzmat üçin edenler birini çağırdan ýurtdaşyna okatjak diýendirler garaz. Bular näler da bular mehmeler. Ýöne şol men bilmänli edipdirim diýip bolmaýar ona. Ýurduňa, halkyňa dönüklik etdigiň bolýandyr. Bir ýurdun aýdynlaryna ziýan ýetirmek. Men şöyle düşünýärde. Bundan böyle agam Türkmenistan Milli Halat Komitetine, yani öz ýurdunyň halkynyň bahwedi üçin Allah gelen komitete ziýan ýetirmek ýanky maddagy otomatik şekilde geçýändir. Ben aýdaýyn dedim.
Doğru. O näme soru var Abdurrahman? Jemlesegem bolar. Neme soru ýok, ýöne provokativ bir soraga berip bilerim. Hani? Almıraz Söyünov diýip ýüzlenipdir. Häkimiýeti Aha. size bererlermi? Siz olary ýakmaly, ýoklamaly diýip aýtýaňyz. Olar özlerini ýakdyrarlarmy? Türkmen halkynam siz tanaýaňyz diýip. Dur, ýema hakimiyet berilmeýär. Birinciden hakimiyet alınýar. Ýurtdaşym, birinji jogap şol. Ikinciden men şuňky halkymy talap oturan, özüni hökümet ýa hökümet işgär diýip oturan adamy biri bilen hökümetde işleşmek ýa döwletde ýaşaşmak niýetim ýok. Eden jinayetlerine göre kanun öňünde öz jezasyny çekmeli bol. Üçüncüden, men hiç kimi ýakmaly diýip aýdan ýerim ýokdur. Men diýmedik sözüm maňa diýiljek bolmaly. Men diýen zatym çekçek jegdanyň gaty agyr bol. O nähil jeda, onu ýurda barymyzda görürsiň. Men öňünden aýdyp oturmaýyn. Ýöne şu dünýä geleniňizde puşman edersiňiz. Şoň. Ýöne. Size ozal tekbir edildi, o şular ýaly bir yaman päriňizden gaýdyn. Gözelin öz halkyňyza rahimdarlyk. Ýok. Özüňize hiç iýdiňizde ızan çozan çağılanyz nädip gün görmeýdi. Şonu çykdy şu mesele, bolmasa şolaryň çağalary başga bir döwlete göçüp ugrudyl şu taýda halk şolar linç etmesin diýip. Siz näme pikir ediňiz? 30 ýyllar ýetki baryn çeken halk sizi silap goýarmy? Rejim üýtgänem sok. Ha? İki gözüňiz bäbeneňizden çykarar. Bileňizmi Türkmen şonu şeýtçe. Türkmen olar gynjyndan gan apdyrar millete. Ýöne siz onuň elini baglap goýdyňyz şu gün. Elini boşadaly, soňra görersiňiz näme bolýan. Onu soňra men hakimiyeti bize berdip aýdanda hakimiyeti halka aýtaryp bermeli. Ene gorucu meclis bu halka aýtaryp bermeli. Düşünmedik boldan ýene bir gezek düşünür baýdy. Gorucu meclis şu täze gorucu Türkmenistan hemme kada kanunyny öňünden taýýarlap, ene şolary taslam edip Taýlandy parlamenti hödürlejek. Şoň içinden parlament özüni geregini alır, gerekmejegini delil getirip ýok, şuňlukçy ýa şu ýawapçy şu kanun bize gerek geldiğime mümkün. Biz bilemler kimden deputat saýlanjak. Ýöne halkdan geler. Şu saýlawlaryň üpçüne delip boyun alyp halkyň öňünde. Ýurdum ýemy salalarym 3 aýlap men üpçüne delip men boyun alyp. Men hakimiyet alýan şu halk arkaýlykda özüne gerek hakimiyeti saýlasyn parlamentiniň hökümetiniň diýip. Soňra men iýdin orada şu wetçe bolmasyn. Men gerekmejek bolsa men o taýda wedipe han tamaçylygym ýok. Ya hiç olmany kaspin kenaryna aýagym sowuklap, çeňegim sowa taşlap balyk tutjak men. Ene men şonu aýdym, men artykmaz isleg ýa arzuw ýok. Ýöne şu ýigitler gyýlap, dinläp oturarlar. Şolun edýän pikirlerine, aýdýan sözlerine üns berin, ýurtdaşlar. Şunu nämen görýär, nähil görýär gelecekki täze Türkmenistany. Ene idenekledip owurlap alyp gitdiler kemine, Merdan kardeşimi. Oň näçe aýdyn pikirleri bardy täze Türkmenistany gurmakda. Ha? Halka ýamanlygy bardy şol ýigidin. Ya ene Umyda kardeşimi. Çigitlerini ýaledip çeýnäp agzyňda salyp berdi konstitusiýanyň her bir maddasyny. Her bir Ukrainada tutsak edilen Türkmenistanly ýyldaşlarymyň adyny ýaka tutup berdi. Kime ýamarlyk etdi? Ya Türkmenistan generallarynyň çağalarynyň hak hukugyny gorady ol ene hökümne. Öz çağasyny türmäge basy hökümet şunu işden elini çekdi. Ýa şonu da dowam etdi. Kim ýamanlyk gördü Umydadan? Ha? Şu özüni hökümet diýip atlandyrýan başlangyl orrumsylar zinança da ýok. Zinany türmäge basýar seredin. Haýry döwletde görüp eşdilen onu da musulman döwletdi. Erkek kişi zinan bilen agdyn deňe. Şu meselede.
Diýmek, bizim umydamyz şol ähli hökümet diýip özüni atlandyrýar orramsalardan müňesi erkek. Men şuna şeýle. Anlanan halk özüni düşün. Şonaýda indi. Doğru. Abdurrahman elini kaldırıptır. Hani Buyur. Indi men öz zadyma düşünjäm aýdaýyn şutaýdy. Bolýa hı? häkimiýeti bize bermezlermiş diýeli. Özlerini yoklatmazlarmış. Ýöne bir tarapdan bir nemet olaryň ýürediýän propagandasy bar aýna şulary sultan ediň, şulary şah ediň, ýene näme ediň diýýär. Bolýa ýene guruji meclisi kuraly. Her iki taraftan ama adam otursun şotayda. Bütün dünýä açık şotayda gepleşikler edilsin. Bütün neme adamlar lüstrasiýadan geçsin. Bütün dünýä açık bir şekilde lüstrasiýadan geçsin. Ondan soň halka saýlamaga pursat berildi. Bolýa şulary şah edil, sultan edil diýilse, bolýa şoňa görä konstitusiýa dörediriz, monarhiýa dörediriz. Ýene şoňa ýaly dowam ederiz, dogrymy? Lüstrasiýadan geçip bilýän bolsa, eger özlerine inanýan bolsalar şoňa ýaly sultan edin, şah edin diýip özlerine inanýan bolsalar, näme üçin bular gurji meclisden gorkýarlar? Wah, Abdurrahman, ýalňyş ol kemenäme diýýärnäme. Näçe gelip ýüz tutduk. Ýeme. Öň hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topar. Ugradyň ilimizden samalyot. Biz gurji meclisimiz ährimiz şu samalyot bilen baran şu taýda da ene halkyň öňünde ýüzleşelik. Kim näme günäsi bar ýa kim näme jenaýat edipdi? Uğratdylarmy? Ýok. Näçe haýyş etdik Türkiýeden, Türkmenistanyň halkyň öňünde udadyňda eden jenaýatyny ýüzüne goýup. Etdilermi şonu? Ýok. Ol adam diýmek aslynda jenaýaty hiç biri eden oglunlar. Onun için Türkmenistan'da yaşamadık adam. Näde bu Kur'an ula diýan edip bile näme ýolunu kesip geçipmi ýa onda aşlap näme edip durýar. Ya berim çöreğini mendim. Bular hemmesi pälinden adam. Indi ýeme diýär. Acaliyeten tilki 40 gün öňünden hine wagt ular diýär. Bular şonu ulap otyrlar. Gelir. Gönü Türkmen halkından gelmese dana töwereklerini İran üstünden gelir. Oğan üstünden gelir. Bir yerden gelir hükman diýip aýtma ben oda. Hana ginnen geldik. Bir gün hükman ötközekdir ýurtdaşlar. Şunu bilip goýun. Şoňa taýýarlykly bolun. Men şon üçin elmedam aýdyp oturan özüňizi onluklar döredin, şola bilen oturun, pikir alşyň, işleşiň meseleni çözün. Ertesi gün siz şol toprağın eýesi. Öz obaňyzyň, öz kalkawadyňyzyň, öz etrabyňyzyň, öz welaýatyňyzyň. Aşgabatdan gelip size hiç kimin ýol başy belleme. Ne şol şeýle. Lol. Almada. Jemle bilen problem ýokkan bileşlerimizden bilgisini alandyr ýurtdaşlarymyzdan. Ýok, bolýar, öme olardan sonra bolmasa, sizde sonra bolmasa diýjek, aýtjak, goýjak zadyňyz bolmasa tamamlaýdyň. Men üçin tapawdy ýok. Ýok. Cemile Melker şutaýda bir ýatlatma ýazyp geçipdirler. Şonda men okap geçeýin. Hani? Ganhor rejime hyzmat edýänler size haram gulynyň uçarında bilet ýokdur diýär. Bunu biz nerede gördük? Asad'ın dadında. Hiç kime aytma diýme. Hiç kime aytma diýme. Ana indi şoň ýaly gaçanda bu rejime hyzmat edýänler ondan soň nähili özüni gorlar. Şoň ýaly kiçik ýatlatma bilen. Dağlarını tutup atarını attılar, külün çıkardılar. Köçede daşlananlar neyse. Yok, Türkmenlerde ondan enayi bolası yok. Yani şu havaslı olmasın diye bir kurucu meclis kuruldu. Şonun için bir düzgün tertip yolu koyulsun, sayılı olur geçirilen şeydir. Yok, adam bir eden ettilik, alın urdum şahlık bolsa bula bir kırıvın motoru otaydı. Şey mi? Bir halkı uğraştıracak bu diyeceğimiz oturarların vardır. Öğler kaçıp gitmek için. Biz o zatları yol verdirmez, arkayın var. Yurda var barali. Ben göreli. Nahil var ya.
Bararsa men wagt goýulaşdyp hasap edýär. Ýöne halk taýýar bolmaly hemme zady. Herekete başlamaly ýuwaş-ýuwaşdan. Garşylyňyzy görkezim. Aýdylla, nämedeňize gelişmändir bu? Dedim eliňizden gelýär zat. Özüňde hukuksuz zat. Ýöne haçan gelip bular eder katip bol durly ýorgun görüp ýatmaly. Boldy ýeter. Yo. Sağ olasayalım onda kardeşler. Görýän bol sen howlukma joý diýenler. Böyle ýanynda bar bolsa ýa tek şamlyk nahar gelýär. Hal Abdurrahman Zanget diýenler almadym diýer. Ay men nahar bir şey otyrdım. Şonçy. Denendek nahar giýmedigen bolmagy mümkin. Baranna ýurtdaşlar. Sağ bolun hemme zady bir alajy bar o. Her bir şerde hayır vardır diye görül näbilen götürýär. Bolup duran wakaly bardy, şeýle wagtdan habar ýetirip durar. Şo hasem habar kanalynda bary goýup durlar, ýetler diýler. Sağ bolsunlar. Yerli yerden. Sizin gayret edin kardeşler. Kalktı o şöyle.